بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى بقشك ديارتمدا مشايخ توصي حفظه الله لا إله إلا الله şartları diyen kıtabı. Geçenki dersimizde la ilahe illallah barın şartını aldık. Olam her bir adam İslam'a girecek olsa hükmani surette dili bilen la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip ödünün İslam'a gireyenliğini neyme ikrar etmeli. Bugünkü alacağımdan inşallah Teala ikinci şartı 34. sayfada el-kufru bit-tağut. El-kufru bit-tağut. El-kufru bit-tağut dediğine ahiler bir adam kelimesini çevirip İslam'a girenden sonra hükmani surette Allah'dan başka ibadet edilen zatların barısından saplanmalı ve şu sanada ibadet edilen zatlardan saplanışıyalım Allah'ın hükmünden başka bar hükümlerden saplanmalı. Saplanmalı diyen sözümüzün içine alayan zatları var. Yani saplanmalı ve şu sözün içine giren zattan yine biri Allah'dan başka zata ibadet etmekte yigrenmeli. Ve Allah'ın hükmünden başka hükümlerim yigrenmeli. Ve Allah'ın hükmünden hükümlenmen başka hükümlerin hükümlenenleri kafir saymalı. Ve Allah ibadet etmen Allah'dan gayrı ibadet eten zatlarım neme ibadet eten adamlarım kafir saymalı. Bu inşallah Teala ikinci alacak şartımız. Yani şeyh bu ikinci şarta başlamadığından ön bir iksancak vadı neme bellak geçiptir. O iksancak bellan vadının birincisi 30. sayfada geliyor. Olam şeyle bir meseleni orta okluyor. Olam hel yüczi'u an şehadet tevhidi şey. Biz neme dedik? Birinci şartta bir adam İslam'a girecek olsa hükmani surette özünün İslam'a girenliğini ilan edip eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demelidik, doğru değil mi? Deyip başarayan mı? Mesela lal olmasa, vat olmasa. Ama lal olsa ol kaçya ondan. Bir adam deyip başarıyaka hükmani surette İslam'a girenliğini şu sözü aytmaklığı bile nem etmeli, ilan etmeli, ikrar etmeli. Olam eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah demeliydi. Ama bir adam deyip başarıyaka şunu demesizden İslam'ın buyuruyan zatlarını tutanlığı sebepli ona Müslüman deyip bolunok dedik. Doğru değil mi? Misal şu bir sözümen diyecek ki yani zekat verecek, namaz okuyacak deyse ol neme zekat okap namaz verip başlasa zekatını verip namaz okap başlasa da buna kafir değil. Bu adam İslam'a girdi sayılana. Şunun için bir adam deyip başlarak hükmen demeli. Yani berde bir meselenin qozgaya olam. Bir adamının yani bir kafirin dine girenliğine dine şu söz delil olup bilyami ya da bundan başka da misal için bir kafir İslam'a degişli bir zadi etse şonun dine girenliğine alamat bolu bilyami. Düşündün mü? Yani bizim yanımızda bir yevrey Müslüman olmaklığı için ne etmeli bir vada? Hükmani surette eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip İslam'a girenin ikrar etmeli. Edir şuna Hristiyan olsun, butparad olsun, çöpparad olsun, Krishna olsun, Yegova olsun, kim olsa şöp olsun. Emma inne biz bilyadik bir adam yevreydi. Doğru değil mi? Ya da bir adam neyme şaydi. Ya da bir adam misal için neyme butparad ya Yegova di. Son gördük misal için orada da ağzı ekletiyor. Şun orada tutmaklığım İslam'a girenliğine delil olabiliyor mu? Ya da zekat verip zekat veriyenliğini şu adamın İslam'a girene delil olabiliyor mu? Yani biz ağzından eşitmedik. Ön biliyoruz şun kafirliğini, ateistliğini, komünistliğini. Yani son seyrettik bolun yan kadın orada da ağzı bekletiyor. La ilahe illallah diyennem eşitmedim. Şun orada da ağzı bekleyenliğini görüp bu adam İslam'a giriptir. Bu Müslüman değil biliyorsun mu? Şu neyme yani orada da ağzı beklemekliği kelime şahadan yerine dur biliyor mu? İslam'a girenini alamat bolu biliyor mu? Ya mescit kurup yor. Şu mescit kurup yormokluğu şun kelime-i şahadan yerine durup neyme İslam'a girenini alamat bolu biliyor mu? Düşündün mü? Yani bu diyecek oluyanlardı. Şu kelime-i şahadan yerine duruyan
bir adamynyň, bir kafirin islama girendigine, bir islamda bir näme alamat bolan amal barmy diýe. Şonu agdajak bolýar. Düşündiňmi? Bizning ýanymyzda da biz şu muslim itiqad eder ýani. O muslim diýip itiqad eder ýala. Düşündiňmi? Enne الراجح diýe أن المرأة لا يجزئه شيء عن التلفظ بشهادة التوحيد إلا الصلاة. Yani الراجح diýen hak gurrun diýe, dogry gurrun diýe. Dogry gurrun diýen ulamalaryň arasynda ýa näme ihtilaf boldy bu meselede. Käbir ulamalar näme diýe? Şu sözden başka hiç amal şonun dine girenligine delil bolup başaramak diýe. Käbir ulamalar näme diýe? Bir ýevrey ýa bir hristiýan, ýa bir ot paraz ýa Yegova ýa Krishna. Şunun dine girenligine şu sözden başka hiç tanıklat, hiç alamat bolup bilenak. Namaz okosun. Nämetse şonu etsin. Şu dille eşhedü en la ilahe ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýeni eşitmedikmi? Yankı zatlaryň näme edip ýörenni, yankı zatlaryň aýsam bolsa birini edip ýörenni sebäpli oňa musulman diýip bilemgatdy. Käbir ulamalar bular näme diýdi? Yani birinji mezhep näme? Yani şu sözüň ýerine durýan zat ýok. Düşündiňmi? Bir topar ulamalar näme diýdi? Umumy dine degişli bir zat edip ýörenni gördükmi? Bize şoňa muslim diýmene ýeterlik diýdi. Düşündiňmi? Bize şoňa muslim diýmene ýeterlik diýdi. Gördük bakdyk näme? Birini hristiýan onu bilýärdik. Orada mesan seyrettik onu ýa-ni orada da agzy beklep ýör. Käbir ulamalar diýe, muslim bolmasa islama girmedik bolsa agzy beklemez diýe. Şoň agzy bekleýändigi islama girenligine alamat bolup bilýär diýe. Emma üçüncü mezhep, şu hak mezhep, şu dogry mezhep. O näme diýe? Namaz ibadetinden başga hiç bir ibadet şoň islama girenligine delil bolup bilenap diýe. Şunmy? Şoň islama girenligine delil bolup bilenap diýe. Diňe namaz. Bir ýewreýi bilýär, ýewreýdi. Şunmy? Soňam gördük, näme? Günne unaşa mescide gelip ber, namaz okap ber. Şoňa biz musulman diýip bilýär. Şunmy? Sebäp diýsen näme? Kafir adam günne unaşa näme mescide gatnap namaz okap başlamaýar. Şunmy? Yekece näme zat alamat bolup bilýän eken, şu sözden başga da biriniň dine girenligine namaz. Namazdan başga hiç bir zat alamat bolup bilýän. Yani o namaz diýmeden, yani bir namaz da. Şunmy? Kän namaz. Gördük bir adamyny näme ýygy giderli, bir hepde 10 gün, bir ay, şunmy? Bir näçe gün günne mescide gelip cemaatda namaz okap ýör. Köp namazyna gelýär, ulamalar sözü gelýär. Şunmy? Beýdise käbir murji'ler näme şübhe tutunmasyn, şunmy? O haja gelen okada bizin kem. Şunmy? O bir namaz, o da käfirin namazy. Şunmy? Tayyib. Femen ru'ya yusalli ولم يعلم عنه من قبل التلفظ بشهادة التوحيد يحكم عليه بالإسلام. فمن kim ru'ya görülse diye namaz okap berenligi ve bunun öňüm şoň ağzyndan kelime-i şahadat aýdanlygy bilinenat diye. Yani bir kafir bilýär hemmekşem şoň kafir digini ýöne namaz okap berenni gördük. Şunmy? Şu ağzyndan kelime-i şahadat aýdanlygyny hiç kim eşitmedigen bolsa, näme? Şonuň islama girenligine näme hökm edip bilýär. Mesela şu owamyzda bir ýevrey bar, dogrydymy? Hemmemizden bilýär, şoň ýevrey digini, musulman näligini. Soňam gördük bolýan, ýa jemaatda adamlar mesçitde namaz okap ýör. Biz şoňa adamlar bilen bile, musulmanlar bilen bile mesçitde näme jemaatda namaz okap ýörenligini, bular islama girip durýar diýip näme? Delil tutunup bilýär. Şunun şoňa musulman diýip musulmanların gatnaşyşyny da gatnaşyp bilýär. Şunmy? Namazdan başga hiç bir ibadet bolup bilenap. La ilahe illallah ýerine alamat bolup bilenap. Oňa da misal biziň owamyzda diýär bir ors bar, hristiýan. Ödem bilýär hemme owa şoň kafir digini. Soň gördük orada da musulmanlaryň agzy beklep ýör. Agzaçarda gördük, ýa-da näme selalikde gördük. Musulman diýip bilemir. Şunmy? Amma bir adama näme şu ağzından kelimesini çöwürenini eşitmesegem näme amal edenne şoňa musulman diýip bilýär. Diňe namaz eken. Şunmy? Tayyib. Delilimiz näme buňa? Delilimiz Buhari'de gelen bir hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisde näme diýär? Men salla salatana ve istaqbala qiblatana ve akala zabihatana fezalikel muslimu
lehu zimmetullahi ve zimmetu rasulihi diye. Kim şu bizim okuyan namazımızı okap, bizim bakyan kıvlamıza bakıp, şunun bizim ellerimizden kesilyen, näme canlılardan iyse diye, yani bir musulmanın kesen damağından iyse diye, şol adam näme Allah Taala'nın ve Rasulunun boynuna diye. Şunun yani şol adam musulman nidegi. Lehu zimmetullahi ve zimmetu rasulihi. Yani şoňa Allah'dan ahd ba diye, şoňa Allah'dan Rasulundan näme ahd ba diye. Yani şoňa näme degmeller, şo musulman, şonuň mali, gani, gorogully näme Allah'dan ve Rasulundan şoňa näme hak hukuk berilenýär. Yani şu hadiste şahit näme, şayat näme kim bizim namazımıza okasa ve bizim bakan kıvlamıza baksa diye ve ekele zebihatena şunun ve bizim näme kesýän canlylarymyzy halal saýsa diye. Şu manida şunun bizim biz näme şu müşrikler kesýän canlysyny halal saýamyz, haram saýar. Ve bizim kesýän canlylarymyzy halal saýsa, ise näme fezalikel muslim diye. Şu musulmanlar diye. Görýärmi? Fezalikel muslim. Şol adam musulman diye. Yani bizim ona okuyan namazımızı okap, bizim bakyan kıvlamıza bakıp, bizim canlımızı halallip, näme halalleyen adam o musulmandır diye. Ona Allah'dan ve Rasulundan näme ahd amanmadır diye. Enne İmam Kurtubi rahimahullah näme diye? Fi kitabihi el-Cami' tefsir kitabının 8. tomunun 207. sayfasında. El-imanu la yekunu illa bi la ilahe illallah duna gayrihi minel akval vel af'al illa fis salat. İmam Kurtubi rahimahullah näme diye? Bir adam imanlı boljak bolsa, bir adam musulman boljak bolsa, hükmani suratda şu la ilahe illallah diyen bolmaly. Şu la ilahe illallahdan başka hiç bir söz, hiç bir amal näme onun imanlı bolanlygyna, onun musulman bolanlygyna delil bolup bilmeye megerem namaz diye. Şununmu? Yani namazdan başka hiç bir ibadet, namazdan başka hiç bir söz näme bir adamynyň musulman bolanlygyna delil bolup bilmeýär. Yani la ilahe illallahdan başka. Indi bir adam musulman boljak bolsa hükman näme la ilahe illallah diyen bolmaly ya da şonuň näme namaz okap ýörenini biz gören bolmaly. Şu agzyndan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah söz eşitmesek ya da şonuň namaz okap ýörenini görmesek oňa musulman diýmeklik bolanok. Indi bu wagtynda İshaq ibn Rahawayh näme diýär rahimahullah. İshaq ibn Rahawayh näme? Kim? Ne bu obadaşy? Şunmy? Maryň ulamalaryndan, şunmy? İmam Ahmed rahimahullah'nın dostu bolan. İmam Ahmed rahimahullah da şunga obadaşy bolan. Şunmy? Oňa asly marly bolan İmam Ahmed rahimahullah. Muhammed ibn Nasr el-Marwazi, Muhammed ibn Nasr ta'zim qadr as-salat. Bunu yazaram näme marly bolan. İshaq ibn Rahawayh näme diýär? وَلَقَدْ أَجْمَعُوا فِي الصَّلَاةِ عَلَى شَيْءٍ لَمْ يُجْمِعُوا عَلَيْهِ فِي سَائِرِ الشَّرَائِعِ لِأَنَّهُمْ بِأَجْمَعِهِمْ قَالُوا مَنْ عُرِفَ بِالْكُفْرِ ثُمَّ رَأَوْهُ يُصَلِّي الصَّلَاةَ فِي وَقْتِهَا حَتَّى صَلَّى صَلَوَاتٍ كَثِيرَةٍ وَلَمْ يَعْلَمُوا مِنْهُ إِقْرَارًا بِاللِّسَانِ أَنَّهُ يُحْكَمُ لَهُ بِالْإِيمَانِ وَلَمْ يَحْكُمُوا لَهُ فِي الصَّوْمِ وَالزَّكَاةِ بِمِثْلِ ذَلِكَ. Oryan İmam İshaq rahimahullah näme diýär? وَلَقَدْ أَجْمَعُوا برغضن ya ulamalar näme namaza agzy beripdirdiler diýär. Şu namazdan başga bir hiç bir ibadet näme bragdan gollamadylar diýär. Nämeligine? Yani bir adamynyň musulmanlygyna alamat bolup bilýärmi, bolup bilýän üçin. Bragdan gollanan näme ulamalar tarapyndan namaz diýär. Bir adamynyň namaz okap ýörenligini gördülermi? Näme şoňa musulman diýip bilýär. Hatta bir adam kafir diýip tanalanan bolsa diýär. Soň ýanky adamynyň wagtlaryny kän namaz okap ýörenini görseler diýär. Eyyem şoň dille eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýen sözüni eşitmeselerem şoňa näme musulman diýip hökm etmeli bolýar. Şunumy? Ýöne yankı ağzından kelime-i şahadan eşitmesek ya da namaz okap ýörenini görmesek näme ağız bekleýänligi üçin ya da ağız bekleýänligi üçin ya da zekat berýänligi üçin oňa näme muslim diýip hökm edip bolýar diýmediler. Şunumy? İshaq rahimahullah ustayda sözünden iki zady näme iki peýda çykarýar. Birinji peýda
Yani bir adam kafir diýip tanalýar, Ýewrey eken, Hristiýan ýa butparast ýa mejus, yani mysal üçin Yegova ýa Krishna ýa kommunist ýa ateist ýa demokrat, düşündiňmi? Şular adamlar näme İslama girjek bolsa, we şolary musulman diýiljek bolsa, hukmany surata dille, şolar eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýen bolmaly. Indi şolaryň biriniň şu sözü diýenini eşitmedik ýöne näme namaza gap ýöränini gördük. Düşündiňmi? Ödem näme diýär İmam İshaq? Yusalli s-salata fi waqtiha, görýär. Wagtlaryna namaza gap ýöränini gördük. Ödem bir namaz däl. Hatta salla salawatin kesira, görýärmi? Bir näçe namaza gotdy, görýär. 4-5 gün, bir ay, bir hepde, 10 gün, eýem näçe namaza gap ýöränini gördük diýär. Inni şol adamynyň dille kelimesini çöwren eşitmesegem yuhkamu lehu bil iman. Şol adama musulman diýip bilýärsiň. Düşündiňmi? Emma namazdan başga hiç bir ibadat, yani kelime-i şehadet ve namazdan başga hiç bir ibadat bir kafirin dine girenligine alamat bolup bilenär. Hatta agzy beklemegem, zekat bermegem diýär. Düşündiňmi? Düşündiňizmi olanlar ýa-ni alınjak mesele. Bu liderimizden diýmeden hemen bolýar, normalde däl. Şek şübhesiz, yani başta aýtdyk ýa-ni bir adam diýip başarýaka, näme? Hukman diýmeli. Diýip başarýaka diýmeli. Emma bular ýa gördük, baktyk ýa näme? Öz wagtynda jemaatda namazlaryna gap ýörüşnü. Ýa bu adam näme? Diýen bolmaly. Diýmese ýa kafirmi? Musulmanlar dolu namazyna gana. Musulman diýenler dolu namazyna gaýym bolan. Ýa bu kafir diýilip ýören adam ýa gördük, baktyk onu wagtlaryna namazlaryna gap ýörýär. Ýa bu islama giren bolmaly. Düşündiňmi? We özü şertem näme? Yani şirk küfür etmeyen bolmuş. Ama bu ulamalar ýa küfürler aýtmadylar, sebäp diýsen ama bulan döwründe yani Muhammed ümmeti edil şu wagt galyk şirkde, küfürde tanalanypdy. Inni Muhammed ümmetine ýetjek derejesine ýetdi. Indi şu taýda näme? Murji'eler tarapyndan bir atylýan şübhe bar. Şu şübhe näme? Jogap berjek bolýar. Ene bu näme biz okap oturmaýasy ene şeýle aýdaýar. Şeýle aýtýar. Sebäpsiň bunu okajak bolsak, ütköşük bir many ýokda. Ýeke sözmesiz aýtmak. Bulan bir şübhe näme? Murji'eler näme diýär? Halid ibn al-Walid rahimahullah näme? Cihatda bir gün barýaka, näme öňünden bir taýpa çykýar. Indi bularam gönü görenden bilýärler. Halid ibn al-Walid, mujahidler, muslimler, sahabalar näme jihad edip ýörler. Indi ýanky adamlar näme islama giren adamlardy. Ýa-ni islama giren adamlardy. Emma bular Halid ibn al-Walid görenlerine näme aljarak, gorkularyna näme bide musulman diýmek ýerine sabana diýerler. Şunmy? Sabana diýmek näme atawabamyzyň dininden çykdyk diýmek. Şunmy? Peygamberimize, sahabalara bir wada müşrikler näme diýerdiler? Sabi diýerdiler, sabi'a. Şunu yani dinden çıkanlar, ata-babalarının dinlerinden çıkanlar diýer. Diýip şeýdip lakabat söýerdiler. Enne Halid ibn al-Walid näme etýär? Bulary öldürýär, şeý diýseler. Şunu. Sebäp diýsem, bize musulman diýmän deregine biri näme? Bizem ata-babaň dininden çykdyk diýse, oň näme diýjek bolýan sen düşünmän bilýän da, oradan düşünmese de oňa akma. Inne bularym eslemna diýmän ýerine ýanky araplarla eslemna diýmän ýerine sabana diýerler. Şunu. Halid ibn al-Walid'den bulan biz musulman bolduk, bizem islama girdik. Şeý diýjek bolýanlaryny bilmedi danim bular öldürdi. Soň bu habar kime ýetýär? Peygamberimize ýetýär. Peygamberimize ýetýär bolýan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Halid ibn al-Walid'e eden iş için inkar etti. Onlar şu sabahna deyip eslemna, İslam'a girenlikten aytacak bollar. Yani söz tapmadılar, yalnızıp näme sabahna dediler deyip inkar etti. Enne bu kıssada näme şübhe var? Bu kıssada şübhe biz näme dedik? Bir kafirin İslam'a girenligine diňe şu ikrar alamat bolup biledik, doğru değil mi? Olam eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Rasulullah ya da namaz. Inni şu ikisinden başga zat näme bir kafirin dine girenligine alamat bolup bilmeýän bolsa, näme üçin sabana diýenlerinden soňam näme Halid ibn al-Walid öldürdi, şoň öldürenligine peýgamber inkar etdi diýär.
Inne bular diyecek bolýar, Peýgamberiň Halid ibn el-Walide inkar etmekliginiň manysy, ýani şolaň şo sözi diýmekligem şolaň musulman bolanlyklaryna alamat hasaplatdy. Şunmy? Ne murji ölen şübhejigi, şunmy? Olar sabana diýen sözi bilen islama girmeýän bolsalar, näme üçin Halid ibn el-Walide inkar etdi? Eýer Peýgamber Halid ibn el-Walide inkar etdimi, onu şolun şo sözünü islama girenliklerini alamet etti diye. Şunmy? Enne şu şübheden ama şeyh açıklaya. Peýgamberin Halid ibn el-Walide inkar etdigi, näme? Olar musulman saýdygy däl. Şunmy? Peýgamberin Halid ibn el-Walide inkar etdigi näme üçin açıklamadın? Sabah ne dip, näme diýjek bolurlar? Näme üçin sonuň anygyna yetmedin dip şoňa inkar etdi. Şunmy? Şoň üçin bir zada bellemeli. Biz ýani bir adamyň agyz bekläp berenligini görüp, ya bir adamyň zekat berip berenligini görüp, musulman diýip bilemizak diýdiga. Indi musulman diýip bilemizak diýdigimiziň manysy onu öldürüp bilýär diýdigimiz däl. Şunmy? Yani bir adama musulman diýmesizlik bir zat we onu öldürmeklik o başga da. Her bir kafir bir wada öldürilenok. Şunmy? Düşünülýär, aýdylýar. Enne bir adamynyň biz kafir digini bilýär, dogryda? 100% kafir, ateistdi ya demokratdi, şunmy? Ya müşrikdi ya kommunistdi. Son gördük agyz bekläp ber. Enne buňa şu agyz bekleýänleri görenigimiz üçin musulman diýip bilemizak diýdigimiz gönü bar öldürüp bilýär diýdigimizden. Ýa biz bar soramaly bolýar. Sen ne agyz bekläp bersiň, musulman boldyňmy? Şunmy? Men sen kelimeň çöwranyň eşitmedim ya da namaza goýanyň görmedim. Barbam öldürülýär. O manyny alanakdan meýän biz näme etmeli bolýar? Şu adamyny musulman saýmasagam, indi musulmana mahsus bir amal edip bermi? Eýem şunuň şu amal etmekligi gyljy saklaýar. Şunmy? Gyljy saklaýar. Eýem gördük baktyk şu ýevrey agyz bekläp ber. Indi şu agyz bekleýänlerini görenim üçin öldür musulman diýilýän, musulman diýip bilemek. Emma musulman diýip bilemek diýdigimiň manysy. Ha, öldürüp bilýänmi ýa öldürüp bilemek? Belki musulmanlar. Şunmy? Şoň üçin eýem açıklamaly bolýar. Sen öň ýevrey dälmiňmi o? Agyz bekläp ýörsiň sen. Näme musulman boldum? Hawa alhamdulillah musulman boldum. Şunmy? Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Men musulman ide bollu gutordy. Peýgamberimiz Halid ibn el-Walide näme inkar etdi? Belki eslemne musulman bolduk diýjek bolup ýalňyşyp sabah nä diýenler. Näme üçin açıklamasyzdan öldürdüm? Şunmy? Ana şonu inkar etdi. Şoň üçin bir zada düşünmeli oglanlar. Nähilek amal eden adama musulman niýas we haçan bir adama näme gılç yöretmeýär. Haçan bir adam hakynda şübhä düşdük. Biz zekat berip onu islama giräýdimi ka? Hem şübhä düşdüňmi öldür bilmeýän seni. Açıklamaly bolýan. Sen zekat berip onu islama girdinmi? O gardaş men näme? Bir kun mol islama girenme. Bolly oturdy. Bir owa bardyk goly näme? Adamlar bizim ata-babamyzyň dinimizden çykdyk diýip öňümizden çykdy. Barp öldürmeýär, düşündiňmi? Yani ata-babamyzyň dinimizden çykdyk diýeni bilen bir müşrik islama girýärmi? Mysal üçin Hindistana bardy Krishna çokunýanlar bar. Dogry dämi? Mysal üçin mujahidler Hindistana bardy jihad etmeklige. Ende mujahid islam goşunyna gelýän näme but barad hindiler öňümizden çykdy. Musulmanlar durun, bizim ata-babamyzyň dininden çykdyk. Şu söze eşitdenimiz bilen onda bular musulman bolupdyr diýip bilýäsmi? Diýip bilmeýäs. Indi musulman bolupdyr diýip bilmeýän sözümüz onda bular öldürüp bilýäs diýen manyny berýärmi? Öldürüp bilen aýam şübhe we açıklamaly bir. Hindiler näme diýjek bolýan ata-babamyzyň dininden çykdyk diýip. Yani ata-babamyzyň dininden çykdyk, bizim siziň diniňize girjek. Şonu niýjek bolýar ise onda biz aýtýak, onda kelimeňiz çöwür. Hemmet kelimesini çöwürdi, islama girdi, boldy musulman doganymyk. Indi ýanky araplara Halid ibn el-Walid'in öňünden çykanyna, yani sabah nädip näme diýjek bolýar? Yani eslem näme diýjek bolýar? Şunmy? Onda da Halid ibn el-Walid näme açıklamady. Näme diýjek bolýar? Islama girdik diýjek bolýarmy? Şirkden, küfürden dönüp tawhida islama geldim diýjek bolýar. Onu açıklamasydan öldürýär bular. Bu habaran Peýgamber aýtdy we näme inkar etdi Peýgamber. Indi murji'ler näme diýe? Şu Peýgamberiň inkari, yani
olary sen İslam'a gireninden soň öldürdün Halid. Şo manida inkar etdi diýjek bolýarlar. Onu şo manida inkar etdi diýjek bolsak onu la ilahe illallah'da namazdan başga da kafir zatlar bir kafirin dine girýänine alamat bolýar diýjek bolýarlar, düşündiňmi? Şoň şu ulamalar açyklaýar, peýgamberin inkar etmekli Halid ibn Walid. Olur musulman saýandan soň öldürenligini inkar eden akdanym eýen bärde açıklamalı yer gelip durqa Halid ibn Walid açıklamasızdan öldürenini inkar etdi. Düşündiňmi? Şoňçy näme şeyh diýär, ýanky şübhe ol şübhe däl. Düşündiňmi? O şübhe däl. Şoň üçin bizde bir adamynyň dine girmekligine alamat bolýan zatlar bar we onun näme gyljyň götermekligine, näme gyljyň saklanmaklygyna alamat bolýan zatlar bar. Indi bir adam eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýdimi musulman. Kan namaza kapyranny gördükmi bir kafirin musulman. Düşündiňmi? Emma bir kafirin kelimesini çöwürenni göremizok, ya da namaz okandym göremizok. Ýöne gördük, baktyk näme zekat beripdir. Ya da agzy bekläpdir. Düşündiňmi? Ya sadaka beripdir. Eýen bärde gylç taklanýar. Düşündiňmi? Bärde açıklamaly bolýar. Bu sadaka berip başlapdy, bu zekat berip başlapdy, bu haç berip başlapdy. İslam'a ymtylýarmy? Ya İslam'a girjek bolýarmy? Ya musulman bolaýdymmy? Eýen bärde bu adamyň hakynda şübhe bar. Düşündiňmi? Şoň üçin näme İslam ol gözün yumanagy, İslam aslında bir adamyň näme ömürlük dogdukdan gorap ömürlük cennete salmaklyk üçin Allah Taala İslam dinini uğratdy. We musulmanam näme kafir ýurduna baranda kafir öldürmeklik üçin baranakda kafiri näme direltmeklik üçin bar ya. Kafir garanqylykdan İslam nuruna çykarmaklyk üçin bar ya. Şoň üçin biz bir kafirin bir çala bir näme bir musulmana yakın bir amalını gördükmi, musulman diýmesegem ýem öldürmeýäs. Açyklaýar. Belki İslam'a girenler. Emma kelimesini çöwürenni gördük musulman, namaza kapyranny gördük musulman. Emma ondan başga da musulmana mahsus kafir amal edip berenni gördük. Düşündiňmi? Ýöne näme namazdan başga kelime şahadeden başga musulmana mahsus amallaryny görüp musulman diýemizak diýsegem, düşündiňmi? Öldürüp bilýäs diýen manym berene. Gördük wagty hem sakally selleli gezip berýän kafir. Öň näme garaşykly poplaň eşiginde krestde gezýärdi. Bir gördük onu ýan ýam näme doğany telpekli selleli sakally gezip berýär. Indi şu doğany telpekli sakally sellede gezip berýär. Musulman sahibi bilýär, sahibi bilmeýär. Onu öldürüp bilýäsmi, öldürüp bilmeýär. Belki İslam'a giren bar soraýar. Pop diýär, ha? Düýün sen popdyň, krestla gezip berýärsiň. Bu näme sakally selleli gezip berýärsiň diýemiz. Ya men İslam'a girdimde bolla ýa bu doganymyz eken. Emma açıklamasak etmesek belki näme biz guman bilen bir musulman doganymyz näme öldürmekligimiz ahman. Şoň üçin İslam'da guman bilen adam öldürilenir. Edil şoňalak İslam'da guman bilen elem kesilenir. Guman bilen töhmedem atylanır. Düşündiňmi? İslam şeýle bir mäkam diýil. Düşündiňmi? Şeýle bir näme täkik näme täkitleyen din. Şunu yani gumana göre näme İslam hiç gaçan sana bir buyruq çykarana. Eýer gumana düşdüňmi, guman etdiňmi durmaly bolýan. Kafirmi, musulmanmy gumana düşdüňmi, eýer durmaly bolýan. Şunumy. Inne yana bir mesele. O mesele näme diýär? في من كان كفره من غير جهة الامتناع عن النطق بشهادة التوحيد أي ينفعه النطق بشهادة التوحيد. İkinci mesele näme? Birinci meselemi de entek İslam'a girmedik kafir barada bolup geçti, doğru değil mi? Entek İslam'a girmedik kafir. Näme amal edenne İslam'a girdi sahiliye. Ona gutordu, doğru değil mi? Şimdi ikinci meselemiz näme? İslam'a girdi bir adam. Yönü dinden çıkmağına sebep bolýan bir amaly etdi. Düşündüňmi? Allah sevdi, ya gawra secde etdi, ya da ölüler çağırdı. Şu amal edenden soň kelimesini çöwürmekliginiň soňa peýdasy diýärmi? Bir adam dine girenden soň, düşündüňmi? Dinden çykdy. Ýöne dinden çykmaklygyna bolan sebep kelime-i şahadan taşlanlygy dällanym, başga sebep boldy. Düşündüňmi? Mesalan, araga halal idi. Ya da yasama kanunlar bilen ýörep başlady. Inni şu bir adam dinden çykaryan amal edenden soň eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, ya la ilahe illallah diyen sözünün peydası, bami peydası yok. Şunun mu? Şuna içecek var ya. Bulan murci'elen şübhesi.
murji'eleň, sufileň, näme sopulaň atýan şübhe. Yani bir adam kelimesini çöwürenden soň, islama girenden soň näme günah etse ziýany ýok diýerler. Şunuňmy? İmani hissat bodanok diýerler. Bu şübhe, şunuň bu batyl gurrun. Bu yalan gurrun. Şunuňmy? Indi şuňa jogap edip näme diýär? Yani sorag näme diýär? Yani bir adamynyň dinden çykmaklygyna sebäp bolan zat näme? Kelime-i şahadany taşlamaklygy bolmapdy, başga zat sebäp boldy. Düşündiňmi? Inni bir adamynyň dinden çykmaklygyna kelime-i şahadat taşlamaklyk sebäp bolmapdyny näme? Başga zat sebäp boldy. Ýöne şonna da bu la ilaha illallah diýip beren adam, namaz okap beren adam. Indi şul adam şu dinden çykan amal edenden soň diýen la ilaha illallah'nyň, okuyan namazynyň, berýän zekatynyň peýdasy barmy, peýdasy ýok. Bir adam näme? Musulman. Ýöne birden nämet başlady ýanky gyssananna ölüler çağıryp başlady. Ya oğulgy izlip bir kabra ýykylyp başlady. Şu amal etmekligiň derecesi näme? Dinden çykarýar, ridde, dinden çykýar. Ýöne şul adam dinden çykarýan amal eden soňam kelimesini çöwürýär. Özüne musulman diýär, namazam okuýar. Indi şu amal edenden soňam ýanky etýän zatlaryna garap biz buňa musulman diýip bilýäsmi? Ya diýip bilemizak. Näşoň jogaby gelýär. Şunuňmy? El-jawab: men kana kufruhu min gayri cihetil imtina'i anil nutq biş-şahadati ka'an yakuna مثلا جاحدا لأمر معلوم من الدين بالضرورة فشهادة التوحيد والتلفظ بها لا تنفعه إلا بعد أن يقلع عما كان سببا في كفره أو خروجه من الإسلام. جوابنا مديا شيء لديا بيرنامه eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýmeklikden yüzlenir. Nokta on diýär diýär, kelimesine şewurýar diýär. Namaz okuýar, ibadatlar etýär. Ýöne misal şuňa dinne bir belli zat inkar etýär diýär. Olam aragyň haramdygy. Arak haram däl. Arak halal diýär. Ýöne men musulman diýär. Ödüm eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýär. Namaz okuýar, agdam etýär, hacam etýär. Şul adama musulman diýip bilýäsmi biz? Buňa musulman diýip bilemiz, düşündiňmi? Täşo inkar eden zadyny kabul etýänçe. İnkar eden zady näme? Aragyň halamlygy. Görýärmi? Arakda Allah'ın eden hükmüni inkar edip otýar. Ha? Haram doy. Hawa, arakda Allah'ın eden hükmüni inkar edip otýar. Arakda Allah'ın eden hükmü näme? Haramdy. Bu näme diýär? Ýemen arak haram saýyp bilemek diýär. Ýöne kelimesine çewurýar. Namazam okuýar, özüne musulmanam diýär. Şunuňmy? Şuňa musulman diýip bilemek. O etýän zatlaryň peýdasy ýok. Şu inkar etýändan kabul etýänçe. Olam araga haram diýänçe. Şunuňmy? Edil şoňalygy. Bir adam näme? Özüne musulman diýär, kelimesini çewurýar, namazam okuýar. Ýöne raýatyna ýasama kanunlary dönmeklige de ursat berdi. Bir padşah wa diýeli kelimesini çewurýar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýär. La ilahe illallah diýär. Şu la ilahe illallah barada bir kitap çap etse kömek etdi. Kim la ilahe illallah da'wat etýär diýip tanata, mescit gurup berýär, medrese gurup berýär. Namaz okuýar, araga miçenak, zina edenak, şirk edenak, küfür edenak, şirk etdirnak, küfür etdirnak, zina edenak, zina etdirnak, zina edenem öldürýär, ogurlyk edenak, etdirenak, ogurlyk edenem elini kesýär. Ýöne vaýany sistemasyna, ya meselem bank sistemasyna, ya sowda satyk meselelerinde näme? Şolary degişli bir näme? Kodeks giydirýär. Ve şolara degişli näme? Sud gurup berýär. We raýatyny da näme diýär? Şu meselelerde siz isteseňiz de şeriatyň hökmüne gaýdyň diýär, isteseňiz de şuň hökmü bilen çözdüň diýär. Men size ruhsat berýär. Şunuňmy? Şul adam kafir bolýar. Şunuňmy? Şul adam dinden çykýar. Inne şu tövbe edip ýanky meselelerinden gaýtmasa ve dolu hemme meselesine raýatlaryna diňe Allah'ın hökmüne dolanmaklygy buyurup we ýanky meseleler şuň Guran kodekslaryny bozmasa, şunuňmy? We açan näme suutlaryny yapmasa, şuň namaza gosady, kelimesini çöwürse de musulman bolup bilenek. Şunuňmy?
Şo musulman bolup, şo näme bolýar? Murtet. Ta ýanky dinden çykmaklygyna sebäp bolan küfür amallarından dänmese şol adam murtet. Ondan ogryň elini kessin. Zina etýäni öldürsin. La ilaha illallah diýsin. Şu wagtynda kitap çap etse birine kömek etýän bolsun. Şu sözü ýaýratýanlar üçin näme fon daşdyn, medrese gursun, mektep gursun. Şol adam murtet. Şol adam kafir. Şunuňmy? Ine Saudiýanyň prezidentleriniň küfri ine şu. Şunuňmy? Ine köp oglanlar Saudiýanyň prezidentlerine gelýän on durýar. Näme üçin? Ay olara la ilaha illallah diýär. Ogryň elini kesýärler, şunuňmy? Zina etýäni öldürýärler, şunuň gyýyzlar ýarym ýalan açyk edenak. Han şo takbardan bir zina edikler, onuň sen näme etýär, onuň bilersiň, şunuňmy? Şey diýerler, olar musulman, şunuň. Ýa-ga musulmançylyk diňe ondan nä? Şunuňmy? Emma olan küfri bu meseleden olarsynda düşünenok. Sen jannagan sonra Saudiýanyň prezidenti näme esasynda kafir bolýaryny sonra. Saudiýanyň prezidenti şirk eden üçin, ya Allah fewen üçin, ya demokratiýa dönen üçin, ya da näme araga halalleýän üçin bu meselede kafir bolmady. Olar näme-de kafir boldylar? Allah'ın kafir eden haramyna halallydylar. Riba halallydylar. Şunuňmy? Riba halallydylar diýsegem, näme şu halal sözi çykmaklyk gerek agzyndan. Sana riba etmeklige ursgot berýär. Şeyhül İslam İbn Teymiyye rahimehullah da näme diýär? Biragızdan ulamalar Allah'ın haram diýen zadyny etmeklige ursgot berse biri ya da Allah'ın halal eden zadyny gadagan etse, şunuň biragızdan şoňa ulamalar kafir dedi. Şunuň bir agızdan, şunuňmy icma. Enne bu näme diýär sana? Biragızdan ulamalar tarapyndan näme haram edilen riba ursgot bermekli üçin näme sana etmekli üçin litsenziýa berýär. Şu litsenziýanyň öýde manyny näme manyny berýär litsenziýa. Litsenziýa ors söz dogry dämi? Orsoň sözüne bir zada litsenziýa bermekli hökümet tarapyndan sana şu zat gadagan näl, sana şu zat ursgot diýmeklik. Käşke diňe litsenziýa bilen şäklenýän bolsalar, olar litsenziýa bilen şäklenmediler dänim. Sen eýem etýän amalyny näme hökümet tarapyndan näme jenayet saymadylar. Ve biri sen süýtgorlyk etýän diýip bar bankyňa okatsa, şunuňmy? Seni hökümetin ýana jenayetkar saýar, şunuňmy? Men häzir bar sen bankyňdan pul ogurlasam, şunuňmy? Ya bar sen bankyňy ýumursam, şunuňmy? Ya da bar sen bankyňa söwsem, şunuňmy? Meni hökümet näme jenayetkar saýar. Maňa da ceza vermekli üçin kodeks giydirýär. Ve birden men bank bilen işleşsem bir meselede ve aramda da dawa çyksa bankirler bilen. Men meselem şeriýata göre çöýden nokta. Men meselem näme? Ýörüýtip bankyň problemasyny çözmeklik üçin girdilen kanunlar esasynda çöýdýär. Şunuňmy? Bunun aňarda näme gerek? Ve ýene de näme? Birinjiden näme ribani halal etdiler. Şunuňmy? Saudiýanyň prezidentler riba halal diýýärler. Prezidenti, bir wagtyň içinde prezidentler bolup bilenek. Şu wagtky prezidenti näme? Halal etdi. Ve öňküň döwründe de wady, Fahdyň döwründe de wady. Wagt Abdullah. Ikinji bilenem näme? Ýasama kanun bilen hökm etdiler. Näme? İslam sudy we soňra näme? Waýenliň sudy we. Nirde var İslam sudy waýenliň sudy. Waýenliler İslama tabiin bolmaly. Saudiýada İslam sudy we waýenliň sudy we näme? Bank sistemi feodallarlyň sudy we. Saudiýada şeýle bir raýat näme? Ogurlandy, şeýle bir näme? Waýenli däl Saudiýada waýenli däl adamynyň ogurlandy, möçbere etse el kesilýär. Emma Saudiýada waýenliň arasynda ogurlyk etse el kesilýär. Sen waýenli sudyny näme? El kesmeklik ýok. Öz sud kodeksleri var. Planjy kodegyň planjy normalyny. Emma bulan garaklar kör bolanlar, şunuňmy? Kitap berseňiz okanatlar. Ýörüýte ulamalar kitap ýazdylar. Saudiýanyň ulamalaryna näme üçin kafir diýdiler? Delilini aýtdylar. Doli. Şoň üçin Saudiýada bir waýenli ogurlyk el kesilenak. Şunuňmy? Bir waýenli ogurlyk el kesilenak. Näme üçin? Sebäp diýsen, waýenli sudyny ýok el kesmeklik. Emma İslam sudyny, İslamyň sudyny qadiýetinde bar. Şoň üçin näme? Öň mecburi ýagdaýda, zorluk asasynda, mecbur, ihtiýaryň däl.
Öňnäme Saudiýa mecbur etýärdi waýanlary öz problemasyny, waýanlaryň arasynda bolan problemy, waýanly suduny göre çözmekli. Soň bolsa da Muhammed ibn Ibrahim rahimahullah kän basyş eden Saudiýa prezidentine. Kän basyş edenden soň mecburi hökmüni aýyrdylardan ihtiýari etdiler. Indi waýanly ogurlyk etse, istese ana İslam sudy wa şoňa göre çözsün, istese de waýanly sud bar. Näme jewaz etdi. Onna da oturmadı Muhammed İbrahim. İn soňunda da gaharna kitap ýazdy. Näme kitap ýazdy? Tahkimul Qawanin. Muhammed İbrahim alhamdulillah etjegini etdi. Ýasama kanunlar bilen hökm etýän kafir dedi. Oňa mysalyny berdi. Bir padşah näme? Ýasama kanun bilen kanunun mokla ursgat berse de kafir dedi. Kime godana tutup otýar? Şolara godana tutup otýar. Düşündiňmi? Emma murji'alar näme diýär? Muhammed ibn Ibrahim şu sözünden gaýdypmyş diýär. Şeyh Fawzan näme diýär? Olar kezzap diýär. O näme sözünden gaýdypdyr diýär. O näme gurrunmy diýär gaýdalalar. Ol hak bilen aýtdy, delil bilen aýtdy diýär. Hakdan gaýdalanak diýär. Menen Muhammed İbrahim ödüm tanayan diýär. Düşündiňmi? Ol howlugyp näme hökm çykaran adam däl diýär. Muhammed İbrahim rahimahullah bir mesele sorulsa ağdarıp, dündürüp, okap, in soňuny çykarardy diýär. Ýa-ni bir ýüzüň uguruna tar. Näme jogap aýtdan adam däl. Şoňalyk näme sünnälan, näme üns berip, çinkap onuň hökm çykaran. Kitaby şu wada çennem dur. Ýöne Saudiýada şu kitaby okutmak gadagan. Saudiýada şu kitaby okutmak gadagan. Tahkimul Qawanin ýa kitaby okutmak gadagan. Şunuňmy? Wa hatta şuna çen selef ulamalaryň içinde şonu okudanam ýok. Şu kitaby okudanam ýok. Diňe Safar al-Hawali diýip bir Mekkeli şeyh şol okudy. Diňe şu ders beren. Başga şu kitaby okudanam ýok, edenem ýok. Şu kitapda näme kän ýaýrydan aklaram, eden aklaram. Sebäp diýsen şeyh rahimahullah näme Allah'ın öňünde bir boynuny rastlamak, näme Allah'ın öňünde näme ödüni, näme päklemek üçin ýazan kitaby. Ödüm näçe basyş eden, şu etýän zatlaňa küfür diýen. Şu amallaryň üçin halk tursa siziň garşyňyzda turar diýen. Allah'ın hökmüne kafir diýen. Bar näme İslam suutlarynda öýde hat guradan Muhammed İbrahim. Biriňe de näme hökmüňizden dänmeň diýen. Waýanly suudan bilemek, başga suuduňdan bilemek. Şolaň barsynyň hökmü batyl, diňe İslam suudu bilen çözüň diýip näme buyruk eden Muhammed İbrahim. Emma bi murji'alar näme garagy tapylan. Şoň üçin biz näme kafir prezidenti kafir diýmedi. Näme esasında kafir diýip şoňa serede. Onuň hakykatda biziň diýen zadymy şolar etýän bolsa, onuň olar ogry elini kesýär. Hani şu tap gelle bir zina edip göründen näme dilýänini bilersiň o çağan delili, o akmagyň delili. Şunuňmy? O deliller. Bir adamyň näme dinden çykmaklygyna sebäp bolan zat, ýankyýalyk zatlar bolsa, şo la ilaha illallah diýse de peýdasy ýok. Şu dinden çykmaklygyna sebäp bolan zatdan gaýtýança. Şoň şu Saddam Hüseyin ibn Baz rahimahullah kafir diýip hökm etdi. Dogry dämi? Hatta bütün dünya gazetde ýaýrady şu Şeyh ibn Baz'ın makalasy. Saddam Hüseyin kafir diýip. Ýöne Saddam Hüseyin näme ölenden soň murji'eleň arasynda dawa boldy. Saddam Hüseyin musulman. Ondan kafir murji'e madhali diýilýänler Saddam Hüseyin'e muslim diýdiler. Nämemiş? Ölmedinden öň Saddam Hüseyin kelimesini çewirtdi. Ulamalar näme ıgtibara almadylar. Şeyh Falih diýse de şu kafir diýip. Şeyh Falih'ten soralýar. Saddam Hüseyin mysal üçin näme Ahmed Necmi ýalnysmydyr? Ya Ahmed Necmi ýa-da näme Zeyd Madkhali. Haýtam bolsa şolaň biri Saddam Hüseyin'e muslim diýip. Şeýle o ölmek la ilaha illallah diýdi. Ondan näme oglanlar Şeyh Falih'ten soralýar. Hatta şu Hazimi de diýip. Näme Saddam Hüseyin la ilaha illallah şu kafir diýip, musulman diýip. Sebäp diýsem ulamalar Saddam Hüseyin'e kafir diýenne la ilaha illallah üçin kafir diýmediler. Näme? Natsist bolan üçin kafir diýdiler. Şunuňmy? Arab parasçylygy özüne din saýanlyk üçin, Hudaý tutunan üçin kafir diýdiler. Sebäp Saddam Hüseyin men Hudaýym, men dinim şu arapçylyk diýer. Ulamalarym näme diýenne bir adamynyň dinden çykmaklygyna sebäp bolan zat la ilaha illallah dällanym başga amallar bolan bolsa diýer. Şu amalından päklenmese la ilaha illallah diýenniň oňa peýdasy ýok diýer. Şunuňmy? Saddam Hüseyin haçan la ilaha illallah peýdasy diýerdi, haçan şu kelimesini çöwürmedinden öň
Adamlar men öň natsistim, men milletçidim. Şu arapçylyk men dinim, Hudaýym, imanım diýipdim. Bu zatlar batyl eken, men dänim. Bu zatlar küfür eken. Ölen kommunist bolan, bu kommunistlik batyl eken, İslam hak. Men öňkünäme batyl düşünjelerimden, ideýa pikirlerimin, mezhebimin barsyndan dänim. Inni men öz hak İslam'a dolandım. Şu İslam'dan başka hak yok. Bir Allah'dan başka ilahim yok. Ine de men kelimem çewren eşhedü en la ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah diýip ölen bolsa. Biz oňa näme diýäs? Muslim diýäs. Emma Saddam Hüseyin kafir bolmaklygyna sebäp bolan amallan dänmedi. Kimde kim kafir bolanlygyna, kafir bolmaklygyna sebäp bolan sözünden ya sebäp bolan pikirinden ya sebäp bolan amalından dänmese, şo la ilahe illallah diýse de namaz okudy, nämese de peýdasy ýok. Şunuňmy? Şol adam näme murtet bolýar. Ýanky gowgan meselesem näme şol. Inne şu wagtyny nämen getirýär? Aşağı gaýtsak. Ve hâzâ fe inne Ebâ Bekrin ve ma'ahu jemî'us sahabati radıyallahu anhum قاتلوا جاحدي الزكاة على أنهم مرتدون مع أنهم كانوا يقولون لا إله إلا الله ويشهدون أن محمد رسول الله. وريان أبو بكر رضي الله عنه وشنون بلا صحابة همثم زكاة parlığını inkar eden adamlar hemmesine murtet dip cihad ettiler diye. Ve sahabalar şolara murtet diyenlerine şolar la ilahe illallah da diýerler, Muhammeden Resulullah da diýerler. Şunu. Peygamberimiz ölenden soň näme kafir araplar murtet boldy, dinden çykdy. Olaň dinden çykmaklaryna sebäp bolan zat näme? Indi biz zekat berjek geldiler. Şunu. Peygamberiň döwründe farz indi biz berjek geldiler. Şo zekat näme bermeklikden boyun döndüren halynda ýanky araplar kelimelerinem çöwürýärdiler. Şonno da Ebu Bekir dagy näme we beýlek sahabalara şolong la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýen sözüne seretmediler. Ýanky amallarla murtet diýdiler, murtet boldy diýdiler. Şondan däňmeselerem zekatyň farzlygyny kabul edip zekat berip başlamasalarım näçe la ilahe illallah diýseler olar musulman bolan okdyp jihad etdiler garşysyna. Şunuňmy? Enne bu Ebu Bekir'in ve bir ağızdan gollanan sahabalar tarafından yani Ebu Bekir'in fikri. Hemme sahabalar näme icma bir ağızdan näme diýdiler ýankylara murtet diýdiler. Enne bu sahabalar eden amalyndan biz hökm çykarýar. Bir adamynyň dinden çykmaklygyna sebäp bolan zat la ilahe illallah diýmesizligi däl, başga amallar bolsa, onuň la ilahe illallah diýäniň ya beýleki amallary etýäniň peýdasy ýok. Saudiýanyň prezidentleriniň dinden çykmaklygyna näme la ilahe illallah'dan dänenligi ya İslamlardan dänenligi däl. Olaň dinden çykmaklyklarynyň näme birinji alamatlary näme ýanky sütxorlygy halal ediler. Ve näme özleriniň ýene kodeksler, kanunlar giyirdiler. Ýene bir nejis zatlara näme kafirler George Bush'un näme musulmanlaryň garşysyna etýän urşunyna näme kafirlara kömek berdiler. Amerikan goşuny üçin yerini verdiler. Amerikan goşunyna näme öz goşunyny goşdy. Olara nebit berdi, gaz berdi. Polny näme Aragyň musulmandan, Awganistanyň musulmandan gyrmak üçin uçan samolyotlaryň köpüsi Saudiýanyň ýerine düşdi. Ulamalar bir agızdan näme şeýle diýe. Kafir musulman urşunda, kafira kömek beren adam dinden çykýar diýe. Hatda söz kömegini bersede. Şunuňmy? Hatta Nasrul Fahd şu Nasrul Fahd diýip alim bolan Saudiýanyň türmesinde şu var. Saudiýa näme Awganistanda diýe Amerikan Istalaboyna işlemene giren adamam kafir diye. Şunun Awganistandaky Amerikan bazalary we şo taýda Amerikan ene Istalaboyna Awganistandaky Amerikan bazalarynyň Istalaboyna aşpez bolup giren adamam kafir diye. Sen Allah we Rasulunyň düşmanlaryna, mümin musulmanlar gyrýan kafirlere nahar tarapyndan kömek etýän. Emma goşun tarapyndan kömek etýän sen. Ýeriňi ýurduňy berip otyrsyň sen. Eýem sen näme şek şübhe ýok kafirligiňe. Şonçyp näme Melik Abdullah şundan öňkisi Saudiýanyň şundan öňki prezidenti Melik Fahd dol ýerini berdi. Bu Amerikan alyp baran siýasatyny gollady. Şunu hatda George Bush dili bilen aýtdy. Men şu wagtda etýän urşum Kirsta we şu wagtda etýän urşum haşly ýörüş diýdi. Şunu. Biziň dini urşumyzda näme diýip atlandyrylýar? Jihad diýilýär. Hristiýanyň dini urşuna näme diýip atlandyrýarlar özleri? Haşly ýörüş diýär. George Bush aýtdy. Men etýän adam haşly ýörüş diýdi. Şu siýasatymda yara men bilen bolmadygyň men garşyma diýdi. Yani Pol ýeriň ýüzüniň prezidentlerine haýbat atdy.
musulmanyň prezidentlarynyň hemmesi mümin musulman doganlaryny taşlap kapyra näme goşuldylar, kapyra ýardam berdiler. Şonlukla bar prezidentler dinden çykdy. Birinji dinden çykan murtat bolan munafyk Necither näme Melik Fahd Saudiýa näme prezidenti. Indi şol adam dinden çykdy, şu neçennem näme tawbasyny ýylan etmedi. Ölüýünçe tawbasyny ýylan etmedi. O ölenden soňam ýygynyň şu wagtyň Saudiýa prezidenti Melik Abdullah şo näme Allahlaşyny ýöredip ýör. Näme mujahidlere näme terror ady bilen näme garşy çykyp ýörler. Indi şu adamam näme şu neçenni tawbasyny ýylan edenek. Men ýalňyşypdym. Men musulman doganlarymy gyrmak üçin kapyrlara kömek beripdim. Men şondan tawba etýän, şu tawbasyny ýylan edip Amerikanlary näme Saudiýadan gowanak, Amerikandan goşunyny çykaranak, musulman doganlaryna kömek berenak. Indi ol adam oğrun elini kessin, zina etýäni öldürsin, nämesi edibersin. Şu etýän kafir bolmaklygyna sebäp bolan küfür amalından dänmese, tawbasyny ýylan etmese şol adam musulman däl. Inni qala Şeyh el-Kişmiri. Şeyh el-Kişmiri diýip bir alimyň kitaby we İkfar el-Mulhidin. Yani mulhidleri kafir etmekdi. Mulhid ateistler. Yani ateistleri hükman kafir etmelilerin bir kitabı var. Sonra näme diýär? Men kana kufruhu bi inkari emrin zaruri ka hurmatil khamr mesalan annahu la budda min tabarru'ihi mimma kana ya'taqiduhu li'annahu kana ya'taqiduhu li'annahu kana yuqirru bish-shahadatayn ma'ahu fala budda min tabarru'ihi minhu kama sarraha bihi ash-Şafi'iyye. İmam el-Kişmiri yani İkfar el-Mulhidin yani kitabında näme diýär? Kimde kimin diýär? Kafir bolmaklygyna sebäp bolan zat, dinne ma'lum bolan zaty inkar edenligi bolsa diýär. Dinne ma'lum bolan zatlaryň biri näme? Aragyň haramdygy. Inne bir adam diýär. Näme? Dinne ma'lum bolan zatlaryň birini inkar etse diýär. Şonu inkar edenligi sebäplen kafir bolýar. Mysal üçin aragy halal saysa diye. Şol adam diye. Te şo batyl itiqadyndan dänmese diye. Şo musulman bolanak diye. Ödem kelime-i şahadany aýtýan bolsa da diye. Düşündüňmi? Li'annahu kana yuqirru biş-şahadatayn ma'ahu. Sebäp diýsen näme? Ol şonuň bilen bile, yani araga halallyň halynda da kelimesini näme aýdyp, kelimesini çewirýär. Peýdasy ýok. Düşündüňmi? Te şol yankı kufur zadından, kafir bolmaklygyna sebäp bolan zadından täklenmese, kelimesini şoň bilen çewiri bersin diýär. Peýdasy ýok. Araga halallyğa gapdalnanam eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammedar Rasulullah diýär. Peýdasy ýok, düşündüňmi? Te şondan dänýänçe, araga halalliýmekliginden dänýänçe, araga haram diýmese, toba etmese, şo milyon gedek eşhedü en la ilahe ve eşhedü enne Muhammedar Rasulullah diýbersin. Peýdasy ýok. Kema sarraha bihi eş-Şafii. Hatta näme Şafii mezhebiniň ulamalaram şey diýdiler. Bir agızdan açyk sarraha, açyk şey diýdiler. Bir adamyň dinden çykmaklygyna bolan sebäp kelime-i şahadany aýtmaklykdan, islam kelime-i şahadany aýtmaklykdan yüz döndürmek ýa-da dinden dänmekligi dälle, dinde ma'lum bolan zatlaryň birini inkar etmekligi sebäp bolan bolsa diye kelime-i şahadany oň aýdanyň peýdasy ýok. Yani İmam Şafii'nin sözü Raddul Muhtar diyen kitapta geliyor. من الارتداد وفي جامع الفصولين انقطاب تقال ثم لو أتى بكلمة الشهادة على وجه العادة لم ينفعه ما لم يرجع عما قال إذ لا يرتفع بها كفره دي انتهى اشتاع ده يعني سيدلر وطوريا نعم دي إن بر آدم دي آدة تاورا كلمة شهادة تشور ثدا دي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله دي ثدا دي شو دينن çıkmaklığına sebep bolan amalından denmese diye onun illa yertefi'u biha kufruhu onun kafirlik ayırlanak diye onun kafir adi götürlenak diye düşünme. Şimdi Saudiyan prezidentlerim näme eden küfürlerinden denmese olardan küfür adi götürlenak düşünme. Kur'an çap etseler düşünme. Bütün dünyanın yetimlerine eye çıksalar näme Kur'an okutýan medrese açsalar olardan küfür ady götürenek. Sen olar dinden çıkmaklıklarına sebep bolan amallarından dänmediler. Ve qala Şeyh Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah. Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullah näme diýär? Femen abadallaha leylen ve nahara thumma da'a nabiyyan awwaliyyan 'inda qabrihi faqad ittakhadha ilahayn ithnayn
ولم يشهد أن لا إله إلا الله، لأن الإله هو المدعو، ومن رفع رجلا في رتبة النبي صلى الله عليه وسلم كفر وحل دمه ولم تنفعه الشهادتان ولا الصلاة. بالرسالة الشخصية دي انقطابا بريد 66 صحيفتنا، ومجموعة التوحيد دي انقطابا 80 صحيفتنا. محمد بن عبد الوهاب رحمه الله دي بر آدم جيجه ونيذ أبادة دثدة دي، يعني بر پیغمبرن ya da bir weliin gavrının yanında durup onun doğadılar ise eyyam bu iki Huday tutunluğu oluyor diye. Şunu mu? Eyyam ibadete haqqıl bir Allah diydiği bolmaya diye. Yani bir adam eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah diydiğine ama yani men bir Allah ibadet ettiyen diydiği. Yani bir Allah ibadet ettiyen diyem bir weliin ya bir peygamberin gavrında durup yanındadır. Onun doğadılar etse eyyam bu diyen sedinne yalancı diye. Eyyam bu men iki Hudaya çokunyan neydi diye. Şunun mu? لأن الإله هو المدعو. İlah demeklik, ama doğadılar edilen demeklik. Eyyam bu dine Allah'dan doğadılar etmeli olup durqa. Bir qavrın denginnedir. Pirin ki olsun, velin ki olsun, peygamberin ki olsun. Şondan doğadılar etti mi? Ya da bir adamini peygamberlik dereceye kaldırdı mı? Ol adam kafir oluyor ve canı malı halalli ve kelime-i şahada istedi, namaza kozadı, lem tenfa'uhu diye, ona peydası yok diye. Şunu mu? Bu yan kaydılan gururlar, olanlar bizim gururlarımız değil. Şunu mu? Ödem neyme, yankı Saudiyan prezidentler vardı. Neyme, bir boş biderek hüccet tutyandan, öldürüm neyme, bilyeler. Bir amal eden dinden çıkıyor. Dinden çıkmaklık için bütün İslam'dan değinmek gerek. Gel. Şunu mu? Bir adam hemme dinin buyruğunu etti. Hemme haram diyen, gaytargı diyen zatlardan gaytiya bir adam edene. Tevhid, Allah'ın ibadette birliğe yönü dine näme kesellenne bir ölüyün çağırıyor. Bollu yeterlik şu amal etmekle yeterlik. Şunun mu? Ondan sonra el kessin, zina etyen olursun, nemet ediversin, peydası yok. Ödem näme şu yurdun ulaması. Şu alimin esasında şu yurttu keldildi. Muhammed ibn Abdülhab rahimahullah aydı otuyor. Leylen ve nahara diye. Gece gündüz ibadet ediversin ne? Olara gece gündüz ibadet ediyor. Gündüz ibadet etyenliğin belli der. Olar öne gece gündüz kime ibadet ettiya Saudiyan prezidentler? Amerika ibadet ettiya bunlar. Şunun mu? Olan ilahi Amerika. Şunun mu? Olan dini demokrasiya. Biz tarafınkiler Putin'e ibadet ettiyalar. Şunun olan dini orsun dini. Şunun mu? Şolon halalı halal, şolon haramı haram. Enne şular gece gündüz ibadet etse de näme? Olan kelime-i şahadetine, okan namazına, näme? Ödüne Müslüman diyenliklerinin peydası yok. Muraduhu enne şehadeten la tenfa'uhu ve la temna anhu hukmel kufri ve riddeti hatta yuqli'a anis sebebillezî edda bihi lil huruci min dairetil İslam. Yani Şeyh Tartusi'nin sözü aşağı. Bu Muhammed ibn Abdülhab rahimahullah'ın sözünü açıklayan. Yani Muhammed ibn Abdülhab rahimahullah yanqanama deydi. Gece gündüz ibadet edivem. Bir peygamberin ya bir veliin qabrının yanında durup olardan doğadıla geçse dinden çıkıyor ve onun kelime-i şahadeti namazının peydası yok deydi. Yani şu sözünü açıklap ne diyecek oluyor diye. Yani bir adam kelime-i şahade deyse de etse de eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah desin. Bundan başka da neyme ibadet ettiyen mozu etsin. Ona peydası yok. Ve onun neyme kafir mürtet hükmü götürülmeye onun dinden çıkmaklığına sebep olan amalından neyme peklenmese. Şimdi bir Müslümanın dinden çıkmaklığına sebep olan amalından tövbe etmese, qaytmasa şoň namazy hiç sadı kabuller. Kelimesini çevirse de kabuller. Şol adamdan murtet kafir adi götürülen o. Şunun Inni yankı oqab bellak geçen iki adamız näme bu tordu, iki meselemiz bu tordu. Inneki almallı adamızdan näme ikinci şerti olam tağutlara kafir olmak. Tağutlar inkar etmeklik bunam inşallah taala erteki sapaklamızda alars. Yani olanlar bir zady bek bellen o. Murci'elerin yanında en ansasat näme?
dine girmek. Murci'elerin yanına en kıyın zat dinden çıkmak. Şundan mı? O adamlar men goýberň, men demokrat boljak diýse, men kommunist boljak diýselerim, yok, sen kommunist bolma, sen musulman ýa-da, şundanmı? Olaň ýanyna ýani kafir bolup bolano, şundanmı? O batyl zat. Emma hakyky musulman bolmak kyn. Şundanmı? Kafir bolmak her mintde, her sekundda bolup bolýar. Şundanmı? Musulman bolmak kyn, kafir bolmak aňsat. Sebäp diýsen, hatda türkmeniň hem akly kabul etýär şunu. Bir zady gurmak kynmy, ýakmak kyn? Gurmak kyn, şunuňmy? Indi bir adam musulman bolanna, iman gurýarmy, ýa küfür gurýar? Bir kafir dine gynana iman gurýar kalbynda. Emma dinden çykanna ýykýar, şunuňmy? Şoň üçin iman gurmaklyk näme? Onu yıkmaklıktan näme kıyın. Ansat musulman bolmak. Näme ansatda musulman bolmak. Sebäp diýsem bir adam musulman bolsa, musulmançylyga näme berýär Allah Taala? Baqy hayat berýär, düşündiňmi? Onuň ýöne men musulman diýeniň bilen ömürlük cennet berilip ýatanaksan, cennetin içinde görülmedik, eşitilmedik zatlar bar. Adam oglunyň, jyn oglunyň aklyna, huşuna, goýuna, pikirine gelmedik nygmatlar bar, düşündiňmi? Onun öň yetene o berilýän bolsa, o cennet o derecede kadarly bolmaýar. O derece cennet bir şeýle kadarly zat, gymmatly zat. Şoň üçin näme? Ol hakyky musulmana berilýär. Hakyky musulman bolmak ol gaty kyn zat. Ma dinden çykmaklyk aňsat, düşündiňmi? Diniň üstünden gulup goýberdiňmi, gön dinden çykýan. Bir periştäň üstünden gulup goýberdiň, gön dinden çykýan. Bir alymy ilmi üçin üstünden gulyň hem dinden çykýan gön. Bular pikir etýär näme? Muslim bolmak aňsat. Sakal wa muslim. Şundanmı? La ilahe illallah diýen boldy muslim. Eline künnük gördümi muslim. Şundanmı? Ya misal şu näme? Diýeli. Agz ekledimi muslim. Şundanmı? Ya muslimler bilen gowy gatnaşýar. Muslim. Şundanmı? Şol adama musulmanlaryň gowy gatnaşýar. Şundanmı? Musulmanlaryň gowy gatnaşýar, musulman Allahna. Musulman hıyanet eden hak. Şoň üçin musulmanlaryň gowy gatnaşýar jahiller. Musulmanlaryň gowy gatnaşýar şol musulman. Näl? Musulman boljak gowy hukmany suratda näme? Şu kitapda okuyan suratymyzda islama girmeli. La ilahe illallah dille diýmeli, manysyny düşünmeli, itiqad etmeli, kabul etmeli, şu söz söýmeli, şu sözi näme? Amal etýän adamlar söýmeli, şu söze garşy gitýän zatlar ýigrenmeli, kafirler ýigrenmeli. Şoň üçin näme? Şeyh Maktisi näme hafizahullah Allah Taala her bir bet belalardan şonu we beýlek İslam ulamalaryny näme gorasyn we näme tüssadyn kasapdan kapatsan onu we beýlek İslam ulamalaryny näme çykarsyn. Şonu tutturan Saudiýa prezidenti. Ýerdaniýa prezidentine näme gep berip şonu tutturan Saudiýa prezidenti. Näme üçin şo munafyklaň kimdigini, Saudiýa prezidentiniň kafir digini ummata bildirmeklik üçin näme Saudiýa prezidentliginiň kafirligi barada ene biziň delillerimiz diýip kitap geldi. 4 lista golay. Hemme getirenlerden Kur'an'dan, hadisten, ulamalan sözi, o şolun haqiqi etyen küfür amallarını delili bilen, sahifası bilen getirdi. Uğrattık ödüm. Okumallah, neymiş o kadakla. Indi şo kafir, şo munafık, Saudiyan kafir, munafık prezidentleri, şolun dinden çıkmaklıklarına sebep bolan zatlarından denmese, seni zina edenin için rejim etse de şo kafir. Seni ogurluk edenin için elin kesse de şo kafir. Sana tonlap Kur'an verse de şo kafir. La ilahe illallah kitabını, la ilahe illallah'ını öğretiyen kitabı çap etmek için milyardlarca pul koysa da şo adam kafir. Şo murtet bolmağına, dinden çıkmaklarına sebep olan amallarından tövbe etmese. Tövbe de eden aklar. Emma bular gittiler danim näme? So Saudiýa näme eýem öz küfür hökümetini goramaklyk üçin näme murji'eleň akidesini ýeretýän universitetine bardylar da näme şu tağutlaň kafirlaň arkasyny alyp näme haqiqi islama hyzmat etýän ulamalara söýýärler. Şunmy? O jaş oglanjyk inşallah bir wagta gelse näme habarlaşar eder. Gowar ýadym. Näme diýämiş? Usama bin Laden hawarij tekfir diýämiş. Şunmy? Ve şoňa goşulýanlaryň hemmesinden men hawarij tekfir saýanýamyş. Munafyk sen, düşündiňmi? Munafyk inni sen tağudyň arkasyna alýandanym
haqiqi mücahitler İslam dinine müceddit bolyan alimler ne sen tewe hawaş tekfir diýenmi? O ne aylak bolýar? Sen 2 ay bundan şu akideden inne gidip sen ýanynda mücahitler hawaş boldymy? Tekfir boldymy? Mücahitler İslamı gorayan, İslamyň aryny namusyny gorayan tekfir hawaş bolýarmy? Munafyk sen başga hiç adamdan. Men ene Usama bin Laden'e ýonkan ödümine. Näme diýär maňa? Usama bin Laden'e ödüm ýonkanmakluk tekfir däl o. Hawarişlik däl, hawarişleň tekfirleň öz ygtykady bar. Ulamalar, selef ulamalar, ahli sünnet vel cemaat aýtdy. Ne şu akidany kabul etýänler tekfir hawariş dedi. Usama bin Laden'e ödüm ýonkan hawariş diýmedi. Garaklar akýanam bolsa, nirde müjahit bar bolsa men şolara ödüm ýonkan. Şolon gidip näme şolon hyzmatynda bolmaklyk maňa awray. Biz ýalyk bir miskine Allah Taala näme müjahitlere hyzmat etmeklik takdirlan bolsa olam. Sena olan kowşuny göterýän şu bolmaklyk bolup entek sen şolon kowşuny götermeklik sen maňlaryňa ýazylmandyr. Sen inne olara tekfir hawaş diýär. Bundan aňarda akmaklyk bize göremizde bar. Gitti tagudyň arkasyna alýar, kafiriň arkasyna alýar, müjahitlere dil ýetirýär. Oglanlar kaidalaryň müjahide dil ýetirýän munafyk. Şunmy? Dinden çykýan uly munafyk, kiçi munafyk, onu bilemidi. Emma şu dille ýetirdimi, şu munafyk. Şunmy? Emma sen otursak, bahsetdik, gurlaşyp şonuň akidasyny ýigrenýär. Şonuň alyp baran siýasatyny ýigren. We şonuň näme delilsiz ýigren nämetýärmi, şu munafyk. Emma ýene şeýle gurrun etýärmi, o kiçi munafyk. Ýöne kiçi bolsun, uly bolsun şu munafyk. Şunmy? Uzagyndan näme boljak belli däl. Müjahitden gargyşy ýerde ýatanak o. Olan Allah için dökön gany yerde yakana. Şunmy? Sen o Allah için gan nökýärler. Allah için aýallaryny, evtatlaryny dul goýup çağalaryny yetim goýýarlar. Sen diniň aryň namusyny goramak için janlaryny goýýarlar. Ine sen ýanynda tekfir hawarç bolýarmy? Şolary gardyrýan häkimýe de men sen ýanynda musulman bolýarmy? Olar musulman bolup Bin Laden nagy we şolary gollaýar, şolary goşulýanam hawarç tekfir bolýarmy? Sen onda biziň ýanymyzda munafyk bar. Başga hiç adamdan. Akmak lalaçan bolsan goýurdy dil açanyňdan. Şunmy? Inne gelip näme dil açýarlar, müjahitlere gedek galsa gaýratly dil açýarlar. Kafire gedek galsa da bary ýaşmakly gelinýärler. Şunmy? Erkek bolsan ýaşmagyny tagudyň hakyna aýyra. Tagudyň hakyna aýyr ýaşmagy. Emma müjahide gedek galsa gaýratly. Şoňşyp oglanlar bir zady belleň o. Biz bir belli bir şahsiýeti ýigrenmek üçin gurulýarmyz o. Din o gurulamak bolýar. Ejen hakyny bolsa gurulamely bolýar o. Saudiýan prezidenti mesele däl o. Saudiýan prezidenti mesele däl. Tobe eden bolsa aýdyň o, biz tobe edelim, gaýdalyň. Tobe etmedik bolsa sana delil bilen aýdylyp otýar. Ulamalar 2 tane kitap ýazdy. Biri Nasr al-Fahd et-Tibyan fi kufr men aana al-Amerikan. Şunmy? Amerika yardım veren kafir dip kitap ýazdy. Ibn Teymiyye rahimahullah aýdyp otýar. Ýöne Mongol tatarlar goşunna goşulan kafir diýdi. Sen Şeyhülislamyň döwründe İslama düşmançylyk eden goşun Mongollar qody. Bir musulman Mongolun tarapyna goşuldymy, şu goşulmaklygyň özüni küfür saýdy. İmam Ahmed Şakir rahimahullah näme Misri İnglisden koloniýasy basyp alanlar. İnglisden goşunna bir goşuldymy şu kafir diýen. Edil şu döwrüm İslam ummatyna düşmançylyk etýän kim? Amerika. Şoňçy ulamalar aýdyp otýar. Amerikan goşunna goşuldymy? Şoň siýasatyna goşuldymy? Şu musulmandan garşysyny alyp barýan şu kafir. Şu kitap üçin turma basdylar. Şeyh Makdisi kitap ýazdy. Prezident bol, bir ýurdun prezidentine çykyp şol alim bastyrdylar. Inne bu murji'a akmak şunmy hakka gedek galsa lalaçýarlar. Batyla gedek galsa näme şu 60-70 dilleri var ýalyp gurulýarlar. Bar gurrunlar Usama bin Laden. Bar gurrunlar Şeyh Makdisi. Bar gurrunlar Ebu Qatada Falistini. Bar gurrunlar kim? Ebu Basir. Bar gurrunlar şu haqiqi İslam üçin näme janlaryny her adamda bermeklige taýin ulamalar. Arkalaryny alýanym tagut. Bazan prezidentden bolsa muslim, täjin kim bolsa musulman, İslam Kerim'in kim bolsa musulman, hatta İslam Kerim istaga o. Hatta kafirler bir ýaşan kafir digine. Medine'de kap şolara kafir söýen kafir özü oglanlar bardy. Özü oglanlar diýe biz näde söýmäle İslam Kerim'e. Gözümizden alymyzda gyýzagandymyz zorladylar o diýe. Özüň halky özüň hökümeti musulmanlar şeýtdi o. Gözümizden alymyzda ejemiz zorladylar o. Men näme İslam Kerim'e söýmäýin.
Nazratullah gidip şeyhlerden soruyormuş. Şu İslam Kerim ve Fevlünü bir karşısına çıkmalı. Nazratullah onam gelip bana aytıp berýär. Şunu plan şeyhden soradım diye. Şu öz içimde kar öz oğlanlarıma İslam Kerim ve Fevlünü ve İslam Kerim'in arkasına almalı. Buradan Almanya tursak prezidentlerimize hıyanet ettiğimiz bolýar, etdiğimiz bolana. Şonu bar sorapmış. Bu da şeyh akıllı çıkıpdır bundan. Ay söýsünler da näme işin var diýdi. Ay goý söýsünler. Näme etjek sen diýdi. Şunu. Ondan oturupmuş da. Yok hem şu şeyh, yo gurulaň diýenmez. Şu söýüşe oturjak, söýmän İslam Kerim'e. O prezidentimiz bizim başymyz. Şunu. Akmanyň murtat boldy. Qazaqstanyň prezidenti men kafir diýe, olam näme? Yok, Qazaqstan prezidenti muslim siz ona kafir diýmän diýär. Biz kafir diýemiz aga. Qazaqstan prezidenti öýdi aýdyp otýar. Men kafir diýdi. Düşündiňmi? Men ateist diýip otýar. Men dini görellem Hindistanyň bir ýevrey diýip otýar. Hindistanyň bir ýevrey bolan ady Ekber. Men görellem şo diýdi. Näme görelle goýupmuş? Ýa-ni Hindistanyň Ekber atly ýevreyi bir näme bir ibadatxana gurupmuş. Bir tarafına bir gapa musulmanlar üçün açıpmış, bir gapyny hristiyanlar üçün, bir gapysyny näme ýevreyler üçün, bir gapysyny krişnalar üçün, bir gapysyny otparaz üçün, bir gapysyny satanist üçün. Şularyň hemmesini şu bir ibadatxana jemläp dini agzalylykla gitmekligini isläpmiş. Hemmesi bir Allah ibadet diýär, hemmesi buraya jemlenmemiş. Meňem görellem şo diýär. Men başardygym şu Qazaqstanyň dinleri bir etjek bolýar. Şoň üçin näme bärde meçet bolsa aňarda näme Jambullan näme kafirlik uradyp çerkif kurdurup ýa. Kim? O nälik musulman bolýar? Öz aýdyp otýar, men musulman. Näl? Men görellem Muhammed peýgamberde, men görellem Hindistanyň ýevrey diýip otýar. Bular meçit kurda diýip näme muslim diýerler. Akır çerkif kurda ona näme diýär? O Saudiýanyň şu wagtky prezidenti Melik Abdullahy o öňünde bütün dünýäde bir kafir bolsa jemläpdir. Düşündiňmi? Görülip eşitilmedi kafirler otýar öňünde. Şolar jemläp näme? O barimy ustaýda jemländir. Allah ananýandan. O Allah ananýan o da ananýan. O Krishna ananýan. Düşündiňmi? O şuna çennem dinden bar gowluga çagyrypdyr. Dinlaň arasynda, dinarlaň arasynda, din bilen diniň arasynda uruş bolmaklygy sebäp dinler dällänim o dini öte tutanlar diye. Indi peýgamberimiz jihad edipdir. Indi jihad etmek öte geçmekmi? O peýgamberlere tökmedi atyp atýar o. Şunu. Indi şoň murtetligine, şoň kafirligine şüphelenýärler. Şunu. Munafyk o zindiq bolýar. Ýöne näme gynan fara Mekke, Medine, El Saudun, şu Saudiýan prezidentleri, munafyk kafir prezidentleriň ýesirligine üçlatlar. Şoňa gynanýar. Başga da gynanma. Olam ulamalar Peygamberimizin şäheri Medine. Soňam Allah Taala iň söýgül bolan İbrahim aleyhisselam bilen İsmail peýgamber eli bilen gurulan Käbe dur. Şu üç zat ýesirligine dur. Şu musulmanlar şu üç zatyň näme azad edip başarmaly. Saudiýan kafir prezidentlerini, Mekke Medineň azatlygyny almaly, Medineň azatlygyny almaly. Türmede çüýrap ýatan ulamalar çykarmaly şatadan. O seni o hac etme, ruhsat beren aklar o. Umretden ruhsat beren aklar, vize beren aklar. Sen ejen oýma o. Allah'ın oyu, o peýgamberin oyu metçidi. Näme üçin men senden vize almalmışım? Näme üçin men barıp Mekke'de ýaşajak o men, Medine'de ýaşajak. Näme esasda, näme din bilen meni gaýtarýan? Amerika bar, musulmanam bolsa kabul edip otur Amerika. Ýurdunyň raýatyny köpeldip gelýär. Bu baran musulmanlar tutup gaýtamaýdyna gaýtaryp berýär. Şu tay Mekke'dir o, Medine'dir. Şu tak barsama degmezler dip, käbir mujahidler, käbir ulamalar Saudiýa gaçyp baranman bu gaýtam tutup hökümetlerine berýär. Şundan. Soň şeýle biz bir adama kafir diýdik. Biz haýa goýdymyz, kafir diýemiz. Biz kafir diýmen aslan düýbünen hakkymyz ýok. Emma Allah we Rasul bir adama kafir diýensoň biz oňa musulman diýmen hakkymyz ýok. Şoň üçin näme ol akmak bolmaly, akmak bolmaly. Şu takkelle zanaat görsen edişler mesela. Türkmenistana barmam jygylykda zanaat ondan sen edişlerine seret. Biz bilýäs ony. Näme sen Türkmenistanyň prezidenti, hökümeti kafir diýlenne, sen zanaat etsen sana döşüňe näme ordun masar öýtýänmi? Düşündiňmi? Zanaat edende sana jeza bermeklik muslim bolýan bolsa, bargidan şu wagt Kremliniň ýanyna ýalanaşyna zanaat
Sen näme Putin yüzünden sipalak goýarýarmy? Ýa-da git Oruslarda barda zina edensen, sen näme hökümet yüzünden sipalak goýarýarmy? Indi sana ceza beren üçin biz ýalňyşypdyr biziň prezidentlemizden musulman eken diýmenmi? Samysy goýgular. El Saudun şu Saudiýanyň berýän näme? Haram çörewnip zäherlenenler bular, başga iş adamlar. Şunmy? Murji'e oglanlar men diýän. Biz ýaşamars belli däl. Şunmy? Biri gellimi Medine gıdıklanların Cami İslamiye okutmanı gıdıklanırlar. Cami İslamiye şu murci'e. Şu atkı Cami İslamiye önkü Cami İslamiye del. Şu atkı Cami İslamiye murci'e. Dine kapırlan, müşriklan arkasını alyanlar çıkarıyor. Ödüm akide, tevhid bölümünün başlığım İbrahim Ruhayli murci'e. Bu torun murci'e. Hakiki selef şu akidede tevhiddaki ulamalara karşı çıkan adamlar yetiştiriyorlar. 10-15 yıl okuttup näme mağtaya 10-15 yıl Medine'de kana o merdan yalançı kezzaplar ağlayalar. 2004'te nämede vardı. Tağut, murtet, kafirin kimdigini bilen şunmy. İnşallah burun kaseteden çıkarar Şeyh Rabi'nin özü şolan mukaddesleyen şeyhi aydı otuyor Şeyh Rabi. Cami İslamiye'de 4-5 yıl okavam diye dini bozayan zatlan bir yerini eden şu kafir diye düşünün. Şolara hüccet inmese kime hüccet iniye diye düşünün. Ne şolar 4-5 yıl 10-15 yıl Cami İslamiye'de okup barıp alimden yanına barıp dini bozayan zatlar etdiyan masalar kafir olur. Murtet başka iş adam değil. Düşünün. والله تعالى أعلى وأعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.